Yine bir münkeratı ki kıyınantak da şumulut hanelerde ba. O ne mi? Taam pişiriliyor. Bugün taam pişiriliyor da yarışır pişirilip du. Onşa da kan taam pişiriyor adam. Qadan. Yanda aytdım arada gurumda. 30 qadan pişiripdirler. Kıyınantak da o mesli ilmen attır. Onşa taamlara bereket geliyor diyen etiqatlar var. Ne için bereket gelmiyor böyle? Onu diye Kur'an okuyuluyor, zikrediliyor, talavat ediliyor, salavat veriliyor. Ey Müslüman, burasına fikret, beter fayda olmadı. Türkmen dürtmesen düğmer diye. Men aytayım baba, şu Türkmen beter fayda. Dürtüngde düğün aksı diyeyim ben. Dürtüp dön baba, Kur'an men önümde okuyuluyor. Kur'an teňinde okuyulan akmı? Teňinde namaz okuyulmaýar. Teňinde zikredilmeýär. Teňinde salavat edilmeýär. Sen namazda salavat aytýan. Namazyň öz zikirdiýärmi? Eger şu namaz Kur'an bilen ýene bir öýe bereket gelýän bolsa, taama bereket gelýän bolsa, şu taama bereket edýän bolsa, onda sen mawlud hanide bereket edýän diýmen näme manasy bar? İkisi de şuň bir diými? Halbuki şu kepin öýe ýalňyş. Kesen şu taada şoňa bereket gelýär diýip kim aýdypdyr bereket gelýär diýip şoňa? Kur'an aýdypdyrmy? Hadis aýdypdyrmy? Hanefi mezhep aýdypdyrmy? Eger şu Kur'an zikir tilawatdan için bereket gelýän bolsa, onda biziň hemejigim ölemindäki taamlar näme diýmek bolýar? Bereketli diýmek bolýar musulman dogan. Ýene bir münkeratynyň biri näme? Şemýat galle bolsa. Hem ýerde ýok ýani. Hiç mesihilere meňzeş bolmaklyk. O bir başda da bir ýene münkeratlaryň biri bar. Hudaý taqqatyn mawlud okuýmayan adama naqadaşsa musulman ýene aqaşdylar. Şu ýanky ilerki owalan birini owalyň ady etdirmeýin. Mawlud hany etdirler. Otam şonu olahan taqdirleriň biri şu da ayet-i Kur'an okuyup Sure-i Yasin'den yetikin kıyamet olacak. Mawlud okuyalım, bulat haylansın cennete karşı. وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ Günahkarlar mawlud okuymayanlar. Burada tavuşun cehenneme karşı nip diye ödeyanın ölçü daha da tefsir edip sıkayıptır. 11. resmi gurun verdim ha. Şöyle kullen ödünü kabul etmeyen adamlar Hudayda kalma rahim Müslüman nimete kıyım olur.